Hazreti İmam Muhammed Taqijan, Hazreti Mahtum Boleyşan, Qawwariyan Mahtum Boleyşanyň Hazreti İmam Muhammed Taqijan marady näme diýdi? Amma ablar aşkyny maňa bergiljam, oň ýüregindäki ýanyp duran otdan maňa nesip et diýipdir. Açayın zabany, okuýaýyn kelam. Onuň üçin dilim bilen kepläýin men aýdaýyn diýipdir. İnsanyň ýüreginde musulman bir oduý bolmaly, bir ýanyk geçmeli. Dünýäň bir wafalygyny görüp adam ýanmaly. Garyplan göz ýaşyny görüp özüň şonuna özüň bir şekestdiýen ýalak bolup bir ýanygy, şo ýanygy zindigileri ýok musulman mustaqil ýaşalýar. Bilýänlersiňiz, awalky zindigilerde imkanat ýok. Emma bir-biriniň ýüregine ýanygy bar musulman dogolla. Ayat düşenne bir-birine ayat düşen ýalak. İşden galynýar. Öýdäki işler bitirilmeýär. Näçe gün ayatdan geçenden soňra sahip ezadan bap ejazalynýar. Oglarla indi dokmanly koýjak bolýar, başlajak bolýar. Ursutmy diýip soralýar. O nämedençili şo ot barmyşdygy musulman dogon. Öýden bir nefer kemelse, kullu musulmanlyň kemelini ýalak. Ben o adam azayek diýgelen keder aferiniz diýip gohanan. Ço özü beder daveret ruzgar iznäme diger ozup hara nemanet karar. O derçek otiki men elim kesilipdir. Men oglum aýrylypdyr. Men zenanan meselen biderek bolupdyr. Ya men zindigim sahtik giredipdir. Ya men aglap otin gabatda. Şu dert umumi bolmaly musulman. Asl Imam Muhammed Taqiyany ýetjek bolsaň. Wah diýip şoňa wahlayan gerek. Ey musulman dogolly. Gadymda biziň imkanaty zindigi ýokdy. Emma ot batdy musulman dogolly. Bir tamdyrdan 10 nefer bolup çörek pişirilirdi. Näme diýip mehabbet bahady. Emma imkanat geldi, emma ýanygy gitdi. Ondan şi biziň ýurtnamyzda görýär musulman. Bir ýaşyl zenany bar. Oglan goşa ondan şi ýanmaýar. Şoň garşylygyna, şoň dogry iýip bilmeýärligine, şoň ýekeligine, şoň narahatlygyna ýanmaýar. Oglan goşa ýananak çeberese be hem saýasy. Ondan şi bir zenanylar bar biziň ýurtnamyzda dünýeden geçipdir bir hafta sonra var bolýar. Dünýeden geçipdir binne cenneti bolsun çeken musibatının hormatyny penjaralardan bedeniniň ýyzy daşaryk bolup bir zat ba hadip açýarly aýrylypdyr bir hafta bolmapdyr musulman dogalla. Ço özwi bedar dawarat ruzgar digar oz hara nemanet karar. O ýürekdäki ot ýok. Ondan çeý musulman dogon biz özüýimizden biziň ýüregimizdäki aşk özüýimizden mescide çekip bilmeýär musulman dogon bizi. Olar Şam şerifden Kufa getiripdir. Ola kudretli musulman. Kufa'dan ne Medine getiripdir. Medine'den ne Mekke getiripdir. Evlulukda izine varıpdır. Çekip duran zat bayi musulman doğun. Kudret eken ola. Yeri yığınıya. Vaxtlara bereket beriliya. Son Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın geliyen mirası vatanıydı. Peygamberimiz Hazreti Ayşe bilen yatika mübarek kafin çilliği kıymırlamaka cennet davdaka aylanmadı mı? Aylandı ki o nemmeler aylandı şu. Kudreti var. İçindeki kudret. Her kimde Peygamber'e asıl ümmet bolacak bolsa şu kudret gelmeli. Täki kan bir işler bitirer ýalak ey musulman dogan. İmam Muhammed Taqiyanyň üstünden gelýän bereketlerden. Her kimde Peygamberden zahiri batyny kamil derslerini alyp oturdy. O da Taala bereket berýär ey musulman dogan. Bir gecede taşa gitmeklik, emma biz ýüregimizde aşyk ýok, mehabbet ýok. Mescidlik zamanı elhamdülillah her mahallede mescid var. Yürekteki ot biz itiklakamda mescide getirip bilmeyen. Yürekteki ot Huda için günahkarçylığını yanakamda gözlerden gabatda yaşlar getirip bilmeyen musulman dogon. Yanığı gerek. Dilsuz bolup yaşamaly musulman dogolly. Biz Ähli Beyt-i Mübarekiň dersinden in kulakon alýan dersimiz şu bir-birine durumsuz bolmaly. Gabatdan bir-birine aglamaly. Kan garip ewliyalar geçipdir. Garipmişdikle, bermäne pul ýokmuşdyk. Emma gariýagy berenne, aýazlar düşü berenne daşarda ýalaňaç oturýarlamışdyk, giymin çykaryp. Ýalaňaç oturýarlamışdyk, torlaryny giymeýärlemişdik. O nämeden çyry? Döwletdaşda ýalaňaç bolup beren adamlarken, ýalaňaç bolup beren ýetimlerken, şolara ebereýin niýseme pulum ýok. Hatta gal men şolara ýalak üşüýen bir evrazy hem derdi olsun diýip aşapdyrlaýar musulman. Ola adamlar güýjüken, ýyzyna itikleýär musulman dogan. Oradan tazir alıp onu dosan ayrılır mı? Huday Taala bilen ola. Huday Taala şo bilen men kana lillah kana Allahu la. Ba Huda baş padşahy kom padşa da jergelandydyň Mekke diýdiň bular Huday Taala ýygnak berýär. Biziň ata babalarymyzyň ýeten zady biziň zindigiýerimizden çykyp barýan zat şey musulman. Yürekdäki ot bolmaly.
Bakan yürek bilen narahat bolmaly. Kädesen düşmanyň bir ayagy taýýada, düşmanyň tasadyf edipdir. Düşmanyň bergili bolupdyr. Seni azap berdi. Palany da palan bolupdyr diýdi. Nefsiň sen bir keyfiyet diýe. Ha diýdirjek bolýar. Ha diýmeli musulman. Güýjün käneljek bolsa wah diýmeli. Ewnçäkilerine geçdim diýmeli. Ben ne bilkenlemesin. Nesrani ýolunda Peygamberimiz aglady. Nämedinçi şu yürekteki ot falallaka ba'un nafsik ala atharihim illa yu'minu bi hadal hadis asafa. Ya Resulullah kafirle musulman bolmaz dip yanıp özüň koyup barýan diýipdir. Falallaka ba'un özüň dargatyp barýan, özüň dargatyp barýar diýdi kellesini diwara vurmaýar Peygamberimiz ola kafir diýip. Ýok, içinden narahat bolýar, şu içindäki ot ey musulman daşyny ýakyp barýar, helak edip barýar. Pes insany cenneti ýeltgen bilýänlersiňiz, näme diýip Ähli Beyt mübarek kıyametde cennete girecek. Näme diýip ewliýalar cennete girecek. Ola dawzaka girecekkä. Çon dawzakda yanmany zady ýok. İçindäki ody ýakdy olary. Zindegide bilen ýanyp geçdiler. Günah hasana rahat bolup geçdiler. Oglan uşak diýen etmesene rahat bolup geçdiler. Bir musulmanyň dyrnagy dewilse oňa rahat bolup aglak geçdiler. Bir garyp benne könek tapmasa köneğini çykaryp aglak geçdiler. Yanar ýalak zat ýok. Dünýede köýdi olay musulman doganlar. Pes insanyň asli dersiniň biri ateşe eşqast kender neyfetat, cuşeşe eşqast kender meyfetat. Hazret Mevlana aýtdy. Ateş in bangnayu nisbat her ki in ateş nedaret nisbat. Şumal bilýänlersiňiz, bir kitriň içinde su wada doly. Şoň eteginde bir piknik bir gäzi ýakmasaň, şu gaýnaýam şu. Gaýnamýar, duran ýerine gaýnamýar da. O nämedençi ody ýok. Bizim de yüreklerimiz daş bolup gözden ýaş gelip bilmeýän bolsa, etekde ot ýok ey musulman. O ot güýjürgedikçe gözüniň ýaşy durmaýar ey musulman dogan. Hazreti Şuayb Peygamber zol aglap göz kör bolýarmyş. Zol aglap göz kör bolýarmyş. Zol aglap göz kör bolýar. O Hudaý Taala aýdypdyr: "Ey Şuayb, sen eger cennetden çyryp aglaýan bolsaň senki şu. Dawzakdan çyryp aglaýan bolsaň dawzaky sana haram etdik diýene näme diýipdir ey musulman dogan? Ya Rabbim senden çyryp aglaýan diýipdir. Ýani näme? Yani şey musulman dogan, bişmat yerin gözünde zindigi etip bäşmat. Şu zindigiň içinde Hudaý Taala barmy? Ýok, Hudaý Taala bilen ýaşaýar. Ýok, Peygamberler barmy? Ýok. Behterin insanlar ki gitti ki hemmeti. Behterin ewliýalar gyzyldan bolan talaý umurlar bilen geçip gitdiler. Näme ýer? Ýene adamyz bokurdagymyzsa, bokurdaga baranda aňlyk geçende lezzeti gidiýär. Olu diýipdirler bir zindigi we talaý zindigi. Behterin zatlar seni oňda goýulýar. Behterin insanlardan behterin sözler eşitjek. Behterin imkanaty aňyr başa ýeten refahiýet. Şu refahiýet bolany peýdasy ýok. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat. Wa jannatin başa aýada wa jannatin arduha ka ardi as-sama. Hudaý Taala aýdypdyr, cennetden çyrym ýortuň iňi asman bilen ýeriň arasynda ýalak. Asman bilen ýeriň arasyndaky giň cennet bolsa peýdasy ýok. Maňa birje garşda şoň içinde durmana jahy berilmese diýip aglapdyr musulman Hazreti Şuayb ýalaklar.